Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyk. Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Gepleşmediň başynda Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamasy bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmen halkynyň gadymdan gelýän goňşuluk gatnaşyklарyndan hemde insanperwerlik diýip desurlarynyň uralyp Türkmenistanyň goňşy Owganistan Islam Respublikasyna ykdysady, durmuş we insanperwer uğurlaryny ýardamlary hemde halkara derejesinde kemme tarapdan golluk bermek babatyny möhüm halkara başlangyçlaryny mundan beýlegem dowam etdirmek maksady bilen Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senaty ministrligine iksany polimeraz zynjyrynyň reaksiyasy lukmançylyk enjamlaryny insanperwer kömek hökmüne Owganistan Islam Respublikasyna mutsuz bermek tapşyryldy. Daşary işler ministrligine Owganistan Islam Respublikasyna insanperwer kömek hökmüne beriljek lukmançylyk enjamlarynyň iýerilmegini we guramaçylykly gowşulmagyny üpçün etmek tapşyryldy. Degişli ministrlikler we pudokloýun dolunýyş edarlary Owganistan Islam Respublikasyna insanperwer kömek hökmüne beriljek lukmançylyk enjamlarynyň iýerilmegini hemde olaryň ýokary derejede we guramaçylykly gowşulmagyny Türkmenistanyň daşary işler ministrligine äkli ýardamlar bermäge borçlydyrlar. Häzir orta hormatly prezidentimiň adyna gelen gutlawlar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanıştyrjak gutlawymyzy şeýle diýilýär. Onuň Ali Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Äkli musulmanlar üçin mukaddes bolan Gurban bayramy münasibetli siziň Ali Hedratiňizde hemde Türkmenistanyň dostlukly halkyna tüýsürekden çykýan gutlawlaryny beýan etmek meniň üçin uly mertebedir. Gudraty güýçli Allah Taaladan belent ruh gymmatlyklary, rehim şepagatlygy, insanperwerlik alamatlanýan Bizim halklarımızın nurana geljegini üpçün etmek işinde tagalarlarymyzy birleşdirmäge we raýdaşlygy ruhlanýan bu sahawatly bayramçylykda tutuş musulman ümmetine parahatçylyk hemde awadançylyk dileg edýän Jenap prezident gadarly doganym. Gudraty güýçli Allah Taaladan size bagyt hemde berk jan saglyk, doganlyk türkmen halkyna we tutuş musulman ümmetine bolsa rowaşlyk, awadançylyk dileg edýän. Tüýsürekden hormatlamak bilen Abdel Fattah Al-Sisi, Misir Arab Respublikasynyň prezidenti. Bu gutlawda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň Ali Hedratiňiz, gadarly doganym. Aljeria halkynyň hökümetiniň adynan hemde hut öz adymdan siziň Ali Hedratiňize Gurban bayramy münasibetli tüýsürekden çykýan gutlawlarymy uly kanagatlanma duýgusy bilen ýollaýan. Gudraty güýçli Allah Taaladan tutuş musulman ümmetine bagyt, jan saglyk hemde bolelilik dileg edýän. Portotdan peýdalanyp Bizim dostlukly halklarymyzyň bähbidine dürli uğurlarda iki tarap bilen hyzmatdaşlygy işçiňleşdirmek we puturlandyrmak maksady bilen hyzmatdaşlyga taýýardygymy ýene bir gedek tasdiklamak isleýän. Siziň Ali Hedratiňiz, gadarly doganym. Bu beýik bayram münasibetli meniň iň gowy arzuwlarymy we gutlawlarym hemde size tüýsürekden hormat goýan mardaky ynandyrmalarymy kabul etmeňizi haýyş edýän. Abdelmejid Tebboune, Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Bu gutlawda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Mukaddes Gurban bayramy münasibetli siziň Ali Hedratiňize iň gowy arzuwlarymy we tüýsürekden çykýan gutlawlarymy ýollaýan. Goý bu nurana bayram siziň dostlukly ýurduňyza hemde tutuş musulman ümmetine bagyt we bolçulyk getirsin. Beýik bir bardan siziň Ali Hedratiňize berk jan saglyk, awadançylyk, täze mukaddes Gurban bayramy bilen bilelikde uzak ömür dileg edýän. Tüýsürekden hormatlamak bilen Başar al-Assad, Siriýa Arab Respublikasynyň prezidenti. Hormatly prezidentimiň başçylygyny ýurdumyzda döwlet ösüşiniň beýleki uğurlary bilen bir hatarda dokma senat pudogam uly ösüşlere eýe bolýar. Şunda pan barhyt kärhanasyny alınıp barlayan işlerem aýratyn bellenmäge münasipdir. Häzirki zaman talaplarına laýyklykda işleýän milli kärhanalarymyzyň innovasiýa önümçiliklerini döretmekdäki belen sepkitleri aýratyn bellenmäge münasipdir. Ýurdumyzyň dokma senaty ministrliginiň Aşgabat pon barhyt matasyny öndürýän kärhanasyny gözlegli işlemek esasy maksat hasaplanýar. Kärhananyň uly isleýe eýe bolýan önümleriniň xaridary barhartýar. Hemişe täzeçil döwrüň islegine görä matalaryň çykarylmagy bu kärhananyň önümleriniň ýokary hili bolmagyny üçin edýär. Dürli görnüşdäki çykarylýan matalar
sarp edijilerin ýokary islegine ýa bolýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne önümçiligiň ötüşini ýokurlandyrmagy uly mümkinçilik açylýar. Ol hormatly prezidentimiziň ykdysadyýetimiziň durly ugurlaryny amala aşyrýan özgertmeler bilen berk baglanşykdyr. Milli liderimiziň il ýurt bekbidine gönükdirilen işlerinden ruhlanyp zähmet çeken mata öňürjiler häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda işlemeň ýörlügelerini uslatlyk bilen özleşdirýärler. Önümçiligiň täze görnüşleriniň ýoly goýulmagy hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň senaga taýdan ötüşini ýokurlandyrmak boýunça öňde goýan wezipesiniň oňyn çözülýänligine subutnamadyr. Hormatly prezidentimiz häzirki wagtda daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orun tutýan önümleri öndürmekligi esasy wezipeleriň biri hökmüne kesitdi. Bu wezipe mata öňürjiler üçin esasy ýörülge bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ykdysadyýetini dürli ugurlar boýunça belen sepkitleri ýetirmek bardaky asylly siýasatynyň durmuşa geçirmegi, önümçilikleriň ösdürilmegi, ýokary hili we daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orun tutýan hemde ähli görkezler wagtda ýokary halkara ölçeglerine laýyk gelýän we eksportda niýetlenen täzeçil usullaky gaýtadan işleýän pudoň kämilleşdirilmek üçin ägir mümkinçilikler açýar. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde dünýäniň öňde barjy tejribeleriniň işçiň öwrünilip, işi döwrüň talabyna laýyk derecede ýöretmek üçin ähli taýlalaryň edilmeligini hemişe belleýär. Milli ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlaryny bolşy ýaly dokma önümçiligine de täzeçil usullaryň ornaşdyrylmagy, dünýäniň öňde barjy tejribeleriniň we ilimiň ýokary gazananlarynyň işçiň özleşdirilmegi üstünlükleri üpçüne diýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda saglyk goraýyş ulgamam ötüşüň täze benetliklerine gadammasy. Bu belen sepkitler arkadan prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyna amala aşyrylýan il ýurt döwlet ähmiýetli işler bilen berk baglanşyklygy hasam buýsanşydyr. Balkan welaýatynyň merkezi Balkan awa şäkeriniň Jebel şäkerçesinde bina edilen bejeriş palçyklaryny we deňiz duwuzyny gaplayan kärhanada hormatly prezidentimiziň taýlaty bilen gurulyp ak patasy bilen ulanma berilen döwrewap kärhanlaryň ýerdir. Bu döwrewap kärhanada Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýylynyň geçen döwrüni derde derman merkemleriň ýurdumyzyň şifahanalaryna, saglyk dikeldiş we bejeriş merkezlerine, hastahanalary hemde dermanhanalary uğradylmagym aýratyn bellenmäge münasipdir. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni buýsançly ötüşlere betleýän Balkan welaýatynyň merkezi Balkan awa şäheriniň Jebel şäherçesine bina edilen bejeriş palçyklaryny we deňiz duwuzyny gaplayan kärhanada döwrüň talaplaryna laýyklykda iş alınıp barylýar. Ýurdumyzda halkymyzyň sagdyn ýaşaýyşyny öpçün etmekligi döwlet siýasatynyň eler tutulýan ugruny öwren gahrman arkadagymyzyň taýlaty bilen işe girdilen bu kärhana her ýyly terapewtik we kosmetik önümleň 400 000 gabyny, şol sana mollagara palçanyň 200 000 gabyny, volkan palçanyň we deňiz duwuzynyň hersinden 100 000 gabyny öndürmeklige niýetlenendir. Kärhana 3 sany esasy bölümden bejeriş palçyklaryny, deňiz duwuzyny gaplayan we hil barlyk bölümlerinden ibaret bolup, olarda işler ýokary derejede gurnalypdyr. Bölümler öz aralaryna kompýuter arkaly berk ara baglanşykda işleýär. Kärhananyň bejeriş palçyklary bölümine tebigy çeşmelerden getirilen palçyk ýörüteleşdirilen ileň kömegi bilen daş çägi böleklerinden we beýlek garynlardan arasalanýar. Sonra ol ýörüte sorujlar arkaly arasalanan suw bilen gerekli derejede garylýar we goýucu ulgama geçirilýär. Bölümiň 1 sagatda 600 gap taýýar önüm öndürmäge mümkinçiligi bar. Deňiz duwuzyny gaplayan bölümde bolsa, duz ilkinji tapgyrda gerekli ölçege çeýli uğradylýar. Sonra ýörüteleşdirilen elekde magnetlen kömegi bilen garynlardan arasalanýar. Arasalanan duwuzyň bir bölegi ýörüte basyşyň kömegi bilen gerdejik görnüşine geçirilýär. Gerdejikleri türli dermanotlar goşulýar. Olara bejeriş ýatyetleri berilýär. Bölümiň önümçilik kuwwaty sagatda 3600 gram taýýar önme barabardyr. Hil barlyk bölüminde bolsa ussat hunermenliň taýlaty netijesinde öndürilýän ähli dermanlyk önümler üstünlükli barlygdan geçirilýär. Kärhananyň hunermenleri Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylnyň geçen hasabat döwründe netijeli işlemek bilen guwanyjy dähmet üstünlüklerine eýe bolurlar. Has taýygy bu ýerde şu ýylyň başyndan beri melhem palçyklarynyň hemde deňiz duwuzynyň müňlerçe gaplarynyň öndürilmegi hasam guwanyjydyr. Taýýarlanan melhemler ýurdumyzyň şifahanalaryna, saglyk dikeldiş we bejeriş merkezlerine, hastahanalaryna, saglyk öýlerine hemde dermanhanalara bökdönşsiz uğradylýar. Jebel şäherçesindäki bejeriş palçyklaryny we deňiz duwuzyny gaplayan kärhana hunermenleri şu günlerem ýokary ruhylantykda zähmet çekmek bilen özleriniň iş tepkilerini barha güýçlendirýärler. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň hususy ulgamyny ösdürmekde amala aşyrýan ägirli işler netijesinden berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe halkymyzyň günnelik sarp edýän harytlar öňürýän hususy kärhanalaryň sany barha artýar.
İşewur terekeçilerimizin gözlegüli hemde önürjülükli zähmeti netijesinde içerki sarpeş bazarlarımız dünya ülüňlerine laýyk gelýän ýokary hili önümler bilen yeterlik üpçünedilýär. Mar welaýatynyň wekil wazir etrawynyň şäherine yerleşýän Şatumor hususy kärhanasynyň işewur telekeçilerem gapgaç ýuwjy, egin eşikleri arassalyjy we beýleki üý hujuluk sirişlerini önürüp halkymyzyň bu önümlere bolan isleglerini kanagatlandyrmagy özleriniň münasip goşunutlaryny oşýarlar. Yurdumuzda hususy ulgamyň şalt tepkinler bilen esýän häzirki döwürde telekeçileriň önümçilik kärhanalarynyň daşary ýurt önüme önürjileriniň iň kämil tehnologiýaly enjamlary bilen üpçün edilmegi netijesinde önürleýän önümleriň hil derejesi ýokarlanyp, olaň görnüşleri has artýar. İşewur telekeçileriň tagalasy bilen hususiýetçileriň ähli ulgamlaryna daşary ýurtlarda önürleýän haritlaryň ornuny tutup bilýän önümleri önürmekde gowunurjy netijeleri eýe bolýar. Mary welaýatynyň wekil wazir etrawynyň şäherine yerleşýän Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy bolan Şatumor hususy kärhanasynyň esasy wezipesi halkymyzyň durmuşda gündelik peýdalanýan ýuwjy serişdelerini önürmekden ibaret bolup durýar. Bu ýerde mebelleri, gapgaçlary, egin eşikleri arasalamakda giňden ulanylýan ýuwjy serişdeleriniň önümçiligi döwrewap derejede anyp barlýar. Şoň kowun hususy kärhanada insan saglygyny goramakda we arasaçylygy üpçün etmekde peýdalanylýan ýuwjy arasalaýjy serişdeleriň suw görnüşi, diş arasalaýjy, saç ýuwulýan serişdeleriň, sabunlaryň, ele we ýüze çalynýan ýağlaryň, otağa ýakyn ýys berjileriň, hoş we ýysly müşkleriň köp mukdary önürlýär. Berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormat prezidentimiziň ýurdumyzyň telekeçilerine döredip berýän giň mümkinçiliklerinden peýdalanyp zähmet çekýän bu hususy kärhananyň işgärleriniň esasy maksady önürleýän önümleriň ýokary hil derejesini üpçün etmekden ibaret bolup durýar. Häzirki zamanyň iň kämil we ösen tehnologiýaly enjamlarynyň faz we bökdönşi işledilmegi arkaly önürleýän önümleriň hiline kärhananyň hünärmenler tarapyndan berk gözegçilik edilýär. Bir ýerde oturdulan dünýäniň ösen döwletleriniň kämil tehnologiýaly döwrewap enjamlaryny öz ýerli hünärmenlerimiz başlanjanyklary ýerkedýärler. Her bir işe dörejlikli çemeleşip işleri döwrüň talaplaryna laýyk gornap bilýän bu kärhanada 120-den gowrak adam zähmet çekýär. Olaryň agramly böleginiň ýaşlar bolmagy büýsonçydyr. Häzirki wagtda kärhanada ýokary hili önümleriň 100-den gowrak görnüşi önürilip, olar 300 gramdan 5 litrlik gowrumdaky göze gelegli owadan hem döwrewap gaplara gaplanyp, ýokary haritlik derejesi üpçün edilýär. Kärhanada şa, tumor, emir, dana, yunus, okbady ýaly harit nişanlary bilen önürilýän önümleriň düdümi ýakymly we hoş we ýys berjileri bilen baýlaşdyrylýar. Türkmenistany önürli diýen ýazgyly bu döwrewap önümleri ilatyň islegi barhartýar. Kärhanada önürleýän ýokary hili önümler ýurdumyzyň ähli künjeklerine ýygydan uğradylýar. Bu haritlar ýurdumyzyň telekeçileriniň arasyna geçirilýän önümçilik sergilerine de özüniň ýokary hilligi bilen tapatlanyp münasip orna eýe bolýar. Döwrewap önümleri önürýän kärhananyň işgärleri özleriniň önümçilik depkinlerini artdyrmak bilen şu günler hassa gözlegli zähmet çekýärler. Bu ýerde arasaçylyk we insan saglygyny gorap saklamak maksady bilen antiseptik arasalaýjy serişdesini köpçülikliň önürmegi ýoly goýuldy. Kärhananyň işçi hünärmenleri ýurdumyzyň telekeçilik ulgamyny ösdürip, işewur telekeçileriň gözlegli zähmet çekmekleri üçin giň şertler döredip berýän Mehriban Akadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormat prezidentimiziň parasatly başçylygyny, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe bede wady bilen öňe barýan ýurdumyzyň ykdysady kuwaty barha artyp, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesi hem hasam ýokarlanýar. Güneşli diyarımızda durmuşun ähli uğurlarına kazanılan ägirdül üstünlüklerde, yetilen berin sepkitlerde ahal welaýatynyň telekeçileriniň ulu paýlarynyň bardygyny gowunç bilen aýtmak bolar. Bu aýdylanlar welaýatyň Bekerden etrawynyň Garagan owasyna ýerleşýän Mehirli Dogan hususy kärhanasynyň işine de daxylydyr. Bu hojuluk jemgyýetiniň agdyr işgärleri milli liderimiziň telekeçilik budagyny döwrewap ösdürmek hakdaky asylly başlangyçlaryny gollamak bilen ak bazarlarymyzda harit bolşulugyny döretmek, ilatymyzy günnelik sarp edilýän arasaçylyk sirişdesi bolan sawyn önümler bilen bolelin üpçün etme uğruny gujur gaýrat, ihlas bilen zähmet çekýärler.
Ahar welaýatynyň Bäherden etrabynyň Garagan owasyna ýerleşýän Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler birleşmesiniň azaty bolan Mehirli Dogan hususy kärhanasam özüniň öndürýän ýokary hili sabyn önümleri bilen gün saýyn adygýan kärhanalaryň meridir. Bu hususy kärhana sagatda 1 tonna sabyn önümini öndürmäge niýetinen awtomatlaşdyrylan enjamlar bilen üpçün edilendir. Kärhanada inkämel tehnologik enjamlar oturdulan. Kärhanada häzirki wagtda sabyn önümçiligi gündelik ýoly goýulan. Mehirli Dogan hususy kärhanasyny öndürilýän sabynlaryň önümçiligini ösümlik ýağından alınýan granullar, agyz suwy, renk berjiler, is berjiler we düzüni saklaýjy maddalar ulanýar. Ýa-ni ýakynda bu kärhanada sabynyň täze bir görnüşi, ýagny müň bir derdiň dermany bolan üzerlik denesi garnyly görnüşem öndürilip başlanly. Bilşimde ýat üzerlik köp görnüşli sököllükleri dep etmekde ulanýar. Edil şonuň ýalym üzerlik goşunly sabynyň insan derdine melhem merji häfitiniň bardygyny bellemek gerek. Arasaçylyk serişdeti bolan sabyn önümini öndürmek üçin ilki bilen granullar garjy enjamda belinen wagtyň dowamyna garmaly. Soňra bolsa ýetgiderlikde az mukdarda suw, düzümi saklaýjy maddalar, renk berjiler we renkine görä is berjiler goşulýar. Taýýar bolan garny aýra-aýrylykda 2 sany degirmenine ýaýylýar. Şondan soňra bolsa işler gysyp taýýarlaýjy, kesiji we şekil berji enjamlarda alınıp barlýar. Owadan şekile gelen sabynlar mehirli, harit nişanly, göze gelewli kaplara gaplanýar. Bu hususy kärhanada häzirki wagtda sabyn önümçiliginden başga-da kiri ýuwjy serişdeleri kaplamak işlerim alınıp barlýar. Geljekde bu ýerde suwuk sabynlary we gap-gaç ýuwjy serişdeleri öndürmekligim gözeňde tutulýar. Önümçilik kärhanasynda işgärleriň netijeli zähmet çekmekleri üçin ähli werur şertleriniň dördülendigini aýtmak gerek. Bu ýerde öndürilýän ýokary hili önümler ýurdumyň welaýatlarynyň we Paýtagtymyň Aşgabat şäheriniň sowda dukanlaryna ýygderli uradylýar. İş ümdegi barha ilerleyen Mehirli Dogan hususy kärhanasynyň ruh bilen işgärleri güneşli diýarymyzda telekeçilik işini ösürmek bardy diýen ýadusyz taglaty üçin milletiň arkadagyny alkyşlaryny we buýsunçlaryny beýan edýärler. Hormat prezidentimiň azyk önümlerini gaýtadan işleýän kärhanalary döwrwaplaşdyrmak, olaryň iş öndürjiligini artdyrmak barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde. Mary welaýat aljylar jemgyýetleri birleşiginiň Murgap önümçilik birleşigine de bir näçe işler alınıp barlýar. Azyk önümlerini gaýtadan işlemek. Mewsimiň galgalaňly dowam edýän günlerini bu önümçilik birleşiginiň işçileri mewe we göýek önümleriniň gaplama görnüşleriniň uly tapgyrlaryny öndürip, ýokary iş netijelerini gadanýarlar. Ýurdumynyň edermen babaday hanlarynyň çekýän päk zähmetlerinden ýetişdirilýän göýek we mewe önümleri bazar bolçulugyny emele getirmek bilen birlikde bu önümleri gaýtadan işleýän kärhanalaryň hem işleriniň öňe ilerlemegine öz täsirini ýetirýär. Şu günler göýek we mewe önümlerini gaýtadan işleýän kärhanalaryň işçileriniň esasy baş maksady göýek kärhançylardan we telekeçilerden şertnama boýunça önümleri kabul edip, olardan gaplama görnüşli azyk önümlerini taýýarlamakdan ibaret bolup durýar. Bu mewsime ilkinjileriň hataryna giýersen Murgap önümçilik birleşiginiň işçileri gaplama önümleriniň durly görnüşlerini taýýarlamak işlerine de hassa uly ähmet berýärler. Şu günler önümçilik birleşiginiň önümhanasyna pomidor, hyýar, kelem, käsir we beýleki bir näçe göýek önümleriň duýullanan görnüşlerini hemem mewe şerbetlerini taýýarlamak işleri gurumuşlukly alınıp barlýar. Ekologiýa taýdan arasda şular ýaly göýek we mewe önümleriniň bu ýerde günne ortaça 3,5-4 tonna goly kabul edilip gaýtadan işlenýär. Önümçilik birleşigi boýunça şu güne çenli göýek we mewe önümleriniň gaplama görnüşleriniň bir näçe tonnasy taýýarlanyp, bu aradaky önümçilik meýnamasam artyk bilen ýerine ýetirildi. Önümçilikli zähmet çekýän işçileriň tagallasy bilen öndürilýän azyk önümleriniň hil derejesine de aýratyn ünsürlýär. Gaplama önümlerini öndürmekde zerur bolan aýna gaplary bolsa, baglaşylan şertnama alaýaklykda Türkmen aýna önümleri döwlet kärhanasyndan getirilýär. Göze gelewli aýna gaplaryna gaplanýan bu azyk önümleri halkymyzyň uly istegine eýe bolmak bilen döwlet kärhanalarynyň arasyna gurulýan önümçilik sergilerine de münasip ornlar eýilýär. Bagtyarlyk döwrümizin azyk önümleri Türkmenistan beýtaraplygyň mekanigynyň nyşany bilenen belgilenýär. Daşary döwletlerden getirilýän önümleriň orny tutup bilýän bu azyk önümleri önümçiligiň şertlerine görä ambarlarda belirlenen wagta çenli saklanyp, soňra sowda dukanlaryna we içerki bazarlarymyza ugradylyp, ilatymyza ýetirilýär. Murgap önümçilik birleşigine göýek we mewe önümlerini gaýtadan işlemek bilen birlikde konditer önümleriniň hem bir näçe görnüşler taýýarlanýar.
Yurdumyzda ady kultullygyny üpsün etmek işlerine münasip goşunt goşýan önümçilik birleşiginiň işleri içerki bazarlarymyzda önüm bolşulugyny döretmekde alyp barýan işler üçin hormat prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlykda uruny hormatly prezidentimiz agdywer halkymyzyň eşiretli we bolelyň durmuşynyň berekede beslenme uruny uly aladalar diýe. Şol sany ýurdumyzda azyk bolşulugyny döretmek, daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orny tutjak önümler önürýän döwrwap deskalar gurmak, azyk önümçilikleriniň öňürilişini hasam artdyrmak ýaly wajyp wezipler döwlet siýasatymyzyň özünidir diýe. Bu orada yurdumuzda orta we kiçik telekeçiligiň ösdirilmegi, işgörleri amatly şertleriň dördülip berilmegi bolsa, Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýylynda maksatly tutumlaryň hasam ul üstünlükleri beslenmegine ýardym edýär. Yurdumyzyň lewap bolatyny da hut şu öňde goýulan maksatlardan uğranmak bilen hususy kärhanlarda ilatyň towgatini we ýumurtga bolan islegini kanagatlandyrmak maksat bilen münasip işler alınıp barylýar. Yurdumyzda hususy işlerin ýoly goýan telekeçileriň ýakynyň gollanmagy, Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdalaryna we daýhan hojalyklaryna ýer bölekleriniň bölünip berilmegi, şelde banklardan ýeňillikli karlaryň berilmegi, diýarymyzyň lewap bolatyny da işgörleriň önümçilik gerimini hasam giňetmäge ýardam edýär. Hutşoň netijesinde soňky ýyllaryň içinde welaýatda hususiýetçiler tarapyndan dürli görnüşli bätişik okyply ýokary hili önümleriň öndürilişi epes artdy. Şol sany gusçuluk bilen meşgulanýan, wajyp azyk önümleri bolan ilaty towgaty we ýumurtga bilen üpçün etmekde alınıp barylýan işlerem aýratyn bellenmäge münasipdir. Muny bolsa welaýatyň şägine hereket edýän köp sanly gusçuluk daýhan hojalyklaryny Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýylyny ýoly goýan işleriň mysalyny da aýdynlyk bilen görmek bolýar. Gusçuluk hojalyklaryny şuun kuneçeli gusçular iýdetmekde olardan bol önüm almakda ba tejribäniň toplanylmagy we ýigderli ýokary ykdysady görkezleriň gazanylyp gelýänligi aýratyn gowandyrjydyr. Häzirki wagtda önümçiliklerde taýýar önümleri halka öz wagtyna ýetirmekde de işler sağlaşykly dep bileýär. Hojalykllarda ýygnalan ýumurtgalar we towgatları bütünlüğin görnüşde şerde böleklere bölünip gaplary ýerleşdirilip, ýürütülüşdirilen sowuzlar bilen üpsün edilen awtologlar arkaly sowda nokotlaryny we bazarlary ýetgiderli çekilýär. Şol ýerlerde bolsa eliter narxlarda ilaty ködürilýär. Welaýatda şolar ýaly önümçilikleriň ýetgiderli ýoly goýulmagy, raýatlaryň durly görnüşli azyk önümlerine bolan islegini doly kanagatlandyrmaga mümkinçilik berýär. Gosçulugyň doly düşüwüntli pudoklaryny göz ýetirip gelýän hususiýetçiler geljekde de işleriň gerimini hasam giňetmegi göz tutmak bilen hususiýetçilige giň ýol açan, telekeçilik işini alyp barmakda uly gollaw berýän gahrman arkadamyz alkyşlaryny we hoşallyklaryny aýdýarlar. Hormat prezidentimiziň güneşli diýarymyzy hemme taraplan ösdürmek bardaky aladalarynyň owsuna toplamyny, şol sany onuň mallarçylyk pudugyny ösdürmekdenem sowu geçmeýänligini bellemek ýakymlydyr. Bu bolsa ýurdumyzyň mallarçylyk hojalyklaryna işleriň makfa dokunly we gowna jaý gurulmagyny üçin edýär. Muňa Daşowut welaýat owa hojalyk önümçilik birleşiginiň garmagyndaky mallarçylyk hojalyklaryny amala aşyrýan işleň mysalyny da aýdyn göz ýetirmek bolýar. Hormatly prezidentimiziň başçylygyny ýurdumyzyň owa hojalyk hemde mallarçylyk ulgamy çal tepkinler bilen ösýär. Täze tepkitlere ýetýär. Ony berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe toy bayramlary beslenýän şu taryhy ýylymyz bolan Türkmenistan beýtaraplygyň mekany ýylyny gazanylýan gowandyrjy netijelerden hem aýdyn görmek bolýar. Ulgamyň mallarçylyk pudugynyň uly üstünlikleri beslenmegem diýsen gowandyrjydyr. Şu wagtda ýurdumyzyň Daşowut welaýatynyň mallarlarynyň hem gaýratly rahmetler bellemege münasipdir. Häzir Daşowut welaýat owa hojalyk önümçilik birleşiginiň göregli etrawynaky garawym hemde Niýaz wadynaky dowardarçylyk mallarçylyk hojalyklarynyň hasabyny dowarlyň 118.660-dan gowragy. Diýelen bolsa 4.270-den gowragy bar. Welaýatda bar bolan mallarçylyk hojalyklaryny mallary iýdetmek bilen bir wagtda gyş üçin otemlik ähtiýaçlygyny döretmek hakynda da uly aradalar edilýär. Şu mögümde welaýat owa hojalyk önümçilik birleşiginiň garamagyndaky bu mallarçylyk hojalyklaryny otemliň 6341 tonnasyny taýýarlamak meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiziň dünýäniň eň öňde barjy önmendirjilerini satyn alyp beren kuwatly tehnikalar we owa hojalyk gurallary bu çäreleň ýokary hil derejesinde geçirilmegine mümkinçilik berýär. Olary erkedýän hünärmenliň ustatlykları bolsa her günni gazanylýan netijeleň barha artmagyna ýardam edýär. Häzir bu hojalyklarda 2970 tonnadan gowrak gyş mögsümi üçin dürli ähtiýaçlyk otlar taýýarlanyp, meýilnama 46,8 göterim ýerine ýetirildi. Ähtiýaçly otlardan döredilen harmanlar ot taýýarlaýjynyň rahmetleriniň ýerine düşýänligine şaýatlyk edýär. Ýaz mögsümine ýorunja, mekkejewen, arpa we beýleki mal üçin peýdaly otemleri ösdürip ýetiştirilýär we taýýarlanylýar.
Bu işte hormatly prezidentimizin mallarçylyk ulgamy üçin alyp beren täze tehnikalar we ot taýýarlaýjy gurallary netijeli ulanýar. Şoň netijesinde taýýarlanylýan ýokumly otlaň mukdary barha artýar. Türkmenistan betaraplygyň mekanik ýylyny täze zähmet üstünlüklerini beslemek, daşagully mallarlaryň ot taýýarlaýjylaryň baş maksadydyr. Birleşen tagalla bitogy maksat bolsa, diňe üstünlüge ýetirýär. Daşagully ot taýýarlaýjylaryň işleri muň aýdyň misalydyr. Bir söz bilen aýdylany welaýatda häzir owa hojalyk işleri gowşamaýan depkinlerde we utgoşuklanyp barylýar. Bu bolsa milli liderimiziň öňde goýan wezipeleriniň üstünlükli berja ediljekdigini, ýylyň ýokary netijeleri beslenjekdigini ınamartyrýar. Welaýatyň mallarlarynyň we ot taýýarlaýjylarynyň hormatly prezidentimiziň ýurdumyzy durmuş ykdysaty aýdan ösdürmek boýunça maksatnamasyny ýerine ýetirmek babatda alyp barýan işleri diýsen gowanlarjydyr. Mallary orta we ýokary temizlikde saklamak, olardan alynýan önümliň mukdaryny artdyrmak, kış mewsiminde ygtybarly taýýarlyk görmek boýunça häzirki durmuşa geçirilýän işler munyň aýdyň misaldyr. Öňde goýulan wezipelerden uğralýan welaýatyň mallarlary malyň başlanyny artdyrmak, olaň önümliligini ýokarlandyrmak üçin ähli çäreler görýärler. Her ýylky ýetilýän beren sepkitlere munasip goşunt goşýan Niýaz Fadynaky etrawynaky dowurdarçylyk we görogly etrawynaky garagy mallarçylyk hojalyklaryna işleriň nusgalyk derejede gurulmagy özüniň ýokary netijelerini berýär. Hormatlanlar, Nuwarsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 4-nji awgustda saat 20-den 5-nji awgustda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gullugyny berýän habar bilen tanşalyň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup, askem ýagyş ýagar, ýyllarym şakmak mümkin. Demirabak günüň ordan 9-14 metre ýetýän şemal ýokdur. Hawa gijetine 19-24 gradus, gündüzine 30-35 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 27-32 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup, askem ýagyş ýagar, ýyllarym şakmak mümkin. Demirabak günüň matardan 9-14 metre ýetýän şemal ýokdur. Hawa gijetine 20-26 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Mar welaýatyny askem bulutly hawa bolup, Demirabak günüň matardan 8-13 metr, käýerlerine 15 metrçe ýetýän şemal ýokdur. Hawa gijetine 20-26 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny askem bulutly hawa bolup, Demirabak günüň matardan 8-13 metr, käýerlerine 15 metrçe ýetýän şemal ýokdur. Hawa gijetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Daşawut welaýatyny askem bulutly hawa bolup, Demirabak günüň matardan 8-13 metre ýetýän şemal ýokdur. Hawa gijetine 18-23 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulutly hawa bolup, Demirabak günüň matardan 9-11 metre ýetýän şemal ýokdur. Hawa gijetine 22-24 gradus maýl, gündüzine bolsa 33-35 gradus maýl bolar. Şeride ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 5-ni magnet hadisasynyň gowşok täsiri bolmany arşylýar. Eziz vatandaşlar, şu günler Howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 23 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Häzirki wagtda Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanma maslahat berýär. Mähman eleşler. Bada günleri berk berja etseňiz, ýylyň issenlik basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretsenýär. Ýakly tüşen özünde bolsa halkyň dähwedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun,